Aşgabatda täze ýyl bayramçylygynyň öňe sürýäsine ýokurlanan azyk haritlarynyň bahalary gymmat bolmagyna galýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Täze ýylyň öň ýany ähli haritlaryň bahalary birden ýokurlany. Bu şeýle bolmagyna galýar. Häzir bir sany ýumurtga 2 manatdan hemme ýerde tapdyrmaýar. Çilimiň bir dänesi 17-18 manat diýip bir Aşgabatly anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna hususy sewdadaky bahalar barada gurrun berdi. Paýtagtly ençeme ýaşaýjynyň sözlerine görä haritlarynyň bahalarynyň arasyna dekabr bilen deňeşdirilenine uly tapawut bar. 16-njy dekabrda hyýar 17 manatdan bahalanýardy. Häzir 33-35 manat diýip bir ýaşaýjy gurrun berdi. Döwlet dukanlaryna zerur haritlaryň öpjünçüligi kadasyzlygyny galýar. Käbir haritlaryň satyp çykarylýan wagty ilaty öňünden äşkär edilmeýär. Bir tanşym jaň edip 42 belgili döwlet dukanyna agşam 6 tonna ýumurtganyň satylyp başlanýanyny habar berdi. Satyn alyp ýetişdim, inni ýumurtga garaşylmadyk ýagdaýda satyp çykýar. Onuň satylyp başlanýan wagty gizlin saklanýar diýip bir Aşgabatly döwlet dukanyna ýumurtga sewdasynyň ýolu goýuluşy barada Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Beýleki tarapdan döwlet dukanynyň satyjylary ýumurtganyň satyp çykarylýan wagtynyň kwartalyň ýaşaýjylarynyň bähbidine gizlin saklanýanyny öňe sürýär. Satyjylaryň sözlerine görä paýtagtyň etegindäki ilatly nokatlaryň ýaşaýjylary yerli ýaşaýjylaryň erkin ýumurtga satyn almak mümkinçiliklerini dalaş edýärler. Satyjy ýumurtga sewdasynyň wagtynyň bu kwartalyň ýaşaýjylarynyň peýdasyna gizlin tutulýanyny aýtdy. Aşgabatyň etegindäki ýaşaýjylar yerli ýaşaýjylaryň ýumurtga satyn almagyna mümkinçilik bermeýänligi sebäpli diýip bir Aşgabatly Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Türkmenistanda dowam edýän azyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň arasynda mundan öňe Azatlyk radiosy merkezi şäherleriň etegindäki owa ýaşaýjylarynyň zerur ýymy tönümlerini satyn almak üçin merkeze sapar etmäge mejbur bolýanlyklaryny habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň kronikasy owa ýerlerine täze ýyldan kadaly azyk öpjünçiliginiň ýolu goýulmanyny habar berýär. Neşriň habarçylary Marw welaýatynyň ýolutyň etrabyna ýerleşýän dukanlara sygyr we towuk etiniň getirilmeýänligini, watal towuk budunyň satyp çykarylýanyny, ýöne onuň hem her maşgala 2den satylýanyny habar berýär. Maglumata görä Sewitin döwlet dukanlaryna bir ýumurtga 60 teňeden satylýar. Ýöne her adam başyna 3 ýumurtga satyn almagy ruhsat berilýär. Şonuň üçin tutuş maşgala bolup nowbata durýarlar diýip neşir ýazýar. Türkmenistanyň kronikasy marada çörek satyn almak üçin hem uly nowbatlaryň bardygyny, beýleki haritlaryň bahalary bilen deňeşdirilenine ýumurtganyň hemde çöregiň bahalarynyň arzanlygyny, şol sebäpden olaryň pes girdejili owa ýaşaýjylar üçin ýeketäk iýmit bolmagyna galýanyny habar berýär. Neşir owalardaky döwlet dukanlarynyň öňünde adamlaryň sowuk howa garamazdan ýerden sagat 5-den nowbata durmaga başlaýanlyklaryny, bu paýtagtyň döwlet dukanlarynyň tapawutlykda owa ýerlerine uzun nowbatlaryň giýilenmeýänligini habar berýär. Aşgabatyň döwlet dukanlaryna döreýän nowbatlary köplenç polisiýa gözegçilik edýär. Ondan odol neşir täze ýylyň öň ýany Lewapda owa ýaşaýjylarynyň döwlet dukanlaryndan azyk harit satyn almakda çekýän kynçylyklary barada habar berdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow täze ýyl bayramynyň öň ýany geçiren hökümet maslahatyny resmiýlerden bayramçylyk günlerine ýurtda azyk bolçulugyny döretmegi talap etdi. Döwlet mediýasy Türkmenistanda diňe bayramçylyk günlerini däl elmidama bazarlaryň el ýeterli azyk önümleri bilen dolu üpjün edilýänligini öňe sürýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ençeme Türkmenistanly bu aýdylýanlara ynanmaýar.